artdan ağa diýene döwürden park kän diýilýän sınaw. Bu oryan gözelliklerin hemmesi düş ýaly. Gaty dogry. Düş däldir bu bayram. Hakykatdyr, hakykat. Anha käteler menem durmuş döwür barada oýlanýan, geçeni ýatlaýan, şuny ters alýan. Dünýä döwür düýünden başgaça. Görýän abi ýollary. Bir wagtlar biýollar nähilli. Indi nähilli sene. Dogry aýdýan. Giň aýna ýaly, ýalpylap duran ýollar. Hak aýdýan bayram, hak aýdýan. Inha bu jaýlara bir seretsene. Bir-birinden owadan, döwrewap gurulan jaýlar. Özüme, bir wagtlar sen şular ýal jaýlarda ýaşarsyň diýseler, inanmazdym. Indi gözüm bilen görüp, eşiretinem duýup ýaşaýan ýetene, artdan ağa. Beýle durmuşy, halkyny janyndan eý görýän, gahrman arkadagymyz berdi bize. Gözden dillen gorasyn. Mümkün başlyk. Ha, gel çağrı. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Çağıran ekeniňiz başlyk. Çağırdım. İşleýäm tamam. Gel geçeni otur. Bolýa. İşler öyle öňreşýärmi çağrı? Howa, ýagşy başlyk. Hay bol bilýä. Men çağrı, sen çağırmamyň bir sebäbi bar. Dinleýän maşgaýdy beriň. Görýäňa, hususy karhanamyzyň göwrümi gün geldigiçe giňek gidip otyr. Biziň önürýän önümlemiz daşary ýurda diýýäm çykyurady. Tuweleme buyurma üstüne buyurma, ýetişmem bolanok çağrı. Siziň ýagdaýyňyzda düşünýän başlyk. Maňa siziň ýakyndan kömegiňiz gerek. Elimden gelen kömek gaýgyrman başlyk. Özüň bilýän, ýurdumyz çalt tepkin ösýär. Arkada prezidentimiz telekeçilere ul önam edýär. Siz ýaly iş başarjaň ýaşlar gerek bize. Men seni ornwasar edip saýlajak bolýan. Çağrı, näme adamdan? Ay, ýok başlyk. Ýöne men başararmykam? Siz maňa ulanam bildirýäňiz. Siz ýaşam bolsaňyz işe hyjywly, ak ýürekli. Çağrı, sizde öňe gidişlik bar. Maňa bugün gaty ulanam etdiňiz başlyk. Güljemal, men gep nokutlap oturmaga wagtym ýok. Menem sana öz maksadymy aýdaýyn. O nähil maksat? Oglumuzy öýlendirmek üçin men gödüňni tutup ýören maşgalam bar. Vay, kim ol? Daş ýerden näl. O gyzy menem tanaýanmy? Bäh. Zenanlyň beýle dar gursaklygyny aýt. Amanyň gyzy. Onsoň, aman sana gyzyn berer öýdýäňmi? Alaýt sorag barny berip alaýdyň aýt, näme berme. Aman ikimiz köne dost. Vay, bilmedim de gyzym ýaş diýäýmese. Ýöne amana bir duýdurdyňmy? Ýok. Ýakyn günlerde duýdurjak. Onsoňam ogluňa di. Söýýänip ýok zatlary tapaýmasyn. Ece, maňa şondan başga gyzy gerek gel. Sen men diýenim näme bolup durmy? Bu meseleni kakan çödýär. Kakan öz diýenini gögörtmese ince almaz. Oň häsiýeti gaýna tam pahyra çekipdir. Eniňden sorasaň gurrun berer oglum. Ece, bolmasa eneme diýsek näme? Kakam ödejetini diňlär. Men kakan diýjek sözünü bilýän oglum. Ece barda ady gapyşdyrýaňyz. Mundan öňe nire gudaşylyk etmeli bolsa, aýtsaň bolýar diýdiňiz. Indi näme boldy? Meňem öz islegim arzuwum bolmalydyr Ece. Wah, näme-de oglum? Men nirden bilen kakan beýdip garşy boljagyny. Gözüniň ýetip duran ýeri bolansaň diýäýär-de. Ece, menem ýeriň aňruwyny salyp beremok.
Hanha balxanam daş ýerde däle. Bilýän oglum, söýen ýüreg üçin daş ýolum ýakyndyr. Ýöne olar ne hile adamlar. Kakan sana aýalgy saýlak goýdy. Aýaly kim ol? Ol kakan dosty. Amanyň idi. Kimiň idi? Kimiň idi ýaňyjy? Amanyň idi oglum. Aman agaň idi? Howa, Sehrajan oglum. Sehra? Ýok. Sehran men özjigimi alyp görýän. Qyýd maşgala mekdep oturdyk ýetişdik bolýa. Nisip bolsa kakaňyna toý etjek diýä. Oğuzı, näme bolmady? Indi çağırjany öldürmäge de wagt ýetdimi diýen oglum. Bu da şola özüň gidersin nesip bolsa. Nesip bolsa oglum. Aljak gelinligimizi özüm saýladym eje. Ha, senin kakaňa çeken damaryň bar bolsunna oglum. Näme? Onsoňa o maşgala kimlerden bolmaly? Onuň aslynda bir soradyňyzmy? Gözüm ýetip duran ýer eje. Dostum amanyň ýyzjagady. Wagt olar ýaly bolsa ony bolýan oglum, oň bolsun. Ha, aýdanyň gelsin eje. Aýdanyň gelsin, sag bol. Salam Merjen. Salam çar. Keň garaşdyrmadym däl. Men sen üçin hem işe garaşmaýan. Geç otursana Merjen. Gowmy adaýlanyňyz? Howa gowy. Resul çay içecekmi? Yok çiğim. Resul näme boldy? Yüzüň salyklaya, yaramajak golýanmy? Yok başigim gowun odur. İştadım bolar. Yüzüňde gowulyk göremek. Onu men gözümde näme görýän çiğim? Ay bir hil injimi, öýkemi, garap galmasa bilim gerek. Bildiň çiğim. Bilen bolsam aýdaý näme boldy? Biz bir-birimize sır saklanjak, aýdýadyga bir-birimize. Ay bolan naty yok başigi. Gowun odur. Aýtjak käme. Bolýa aýtmasaň. Menem diýen Sehra aýt diýen zadyň aýtman. Hay on, ýokmanam ýok bolaýmasa. Näme boldy? Sehra bilen tersleşdiňmi? Yok bu. Tertleşer ýaly oňuň guruluş görmesem näme. Men onu öwrýänim diňe tenmilýär. Hawa bilýän ýer näme boldy? O temeni gurultmajygy. Sen Sehra men aýdanyma aýdanak gerek. Yok aydamak, bugun Sehrany görmedim. Ertir görsem ökman aydar. O sen o hiç de aýtma. Ontoňam Sehrany gowurýanlygymy çigendiň etmilýär. Sır ikimiň aramyzda galmady. Söz berýärmi? He, näme boldy? Sehra gowy dahryn, o sen gowurýa bilýän men muny. Ýamykda ukturup ütgödüňmi? Hey çigim, watanyňda gulluk borjy murtawy. Onun galanam görüberýärdi. Wagt gelen aýdarsyň da. Merjen. Men sana düşünýän. Ýöne senem maňa düşünäýä. Wah, düşünýän ýöne. Ýöne? Ýöne näme Merjen? Dogry aýtsam men näme diýjegimi bilemok. Onsoňam ena tamam meni Näme sen Merjen? ejem meni öz doganyň ogluna berjek bolýar. Onsoň, a sen näme diýdiň? Men näme diýen çary?
Okuwa kojak diýdim, garşy bolmadylar. Soň okuwmy toroýnydim, garaşdylar. Innem görýäňä işe başladym. Sagçylarym her gelenden bir bahana tapyp gaýtaryp ötýär. Innem ejem aglap ötýär. Ýeki erkek dogunmyň ogluna bardy. Merjen, inni men näme etmeli? Sen diýýän sözüňi bilýärmi? Men sen söýýän Merjen. En atan naýerda aýdyp bagtly bolup bolarmy? Näme diýeň? Ykbalymyda ýadlanlar da çary. Ýok Merjen. Bu ykbal läl. Sen ikimiziň şunçalyk söýgüýmidi ykbalyň üstüne atjak bolýarmy? Mende näme günah bar çary? Senden haýyş, maňa azajyk wagt ber. Ykbalyň üstüne atyp birden durmuşmydy? Öz elimiz bilen bulaşdyraýmaly. Çary, türkmençilikde qakan ýüzüne gelmek gelişikliler. Eşitişime göre sen qakan keser ady. Biziň söýgüýümiziň beýle jemlenmegi haky ýok Merjen. Bilýärmi näme? Halipalamyň biri maňa şey diýdi. Durmuş bu bir teatr. Her kimiň öz oýnamaly keşfi bardyr. Görýän bol biziň hem oýnamaly keşfimiziň soňy şeýle soňlanmalylar. İlki söýmeli, soňy unutmaly. Ýok Merjen, ikimizem ol keşfi gatygy oýnadyk. Söýdüm. Indi hiç wagt unutmaýan. Huşum gursun. Min aýna jaňa deýni otyrdyma. Hana bir jaňa deýin. Wah aýna jan tödemiň ýydyny diňlesene. Hawa, Wah, onu diňlesene oň öde barjak dälliýe. doğunyň oglunamy? Agyz, howata, onna gyn görseň, gülýalak ýigitde. Ýokary bilimli, ödem siratly. Belki Merjen janyň öz halaşýan ýigidi bardyr. Agyz, aýnajan, töýeni doganmyň oglundan gowy boljakmy? Ýoksa-da, men Merjen jany sen ýanyňa uradaýynna. Wah, bilmedim de. Beýle ýagdaýda maslahat bermegem kyn ene güljan. Eger gowy görmeýän bolsa, göwnetmegeme kynrak bor. Bolýa ene gül. Diýdiňseň diýäýerin. Näme de bolsa, ýüregindäkine bilersiz. Sag bol ene gül. Sag bol. Binäme ho. Ertiden mer şol aýagy sen tokýal giýerdiň çykdyň durduň ay. Vay nemede qaqasy? Han aýdy bersene, bolmanydy sen goguruň tapmajaňy bilýänle. Vay özüme galsa ha. Vay aýdy aýtmady ýaly ütgeşik zat ýoklu qaqasy. Ogluň aýdýan zatlar da. Näme diýär ol? Ya ýene öýlenjek ga diýämi? Hawa, onam diýä. Onam diýä? Ya başga zatlarym diýämi? Vay nemede? Ogluňa aman agalara gitmeň diýä. Gitme diýä? Hawa, qaqasy gitmeň diýä. Sen şonyň mara asynda. Diňe men kim şo çağa? Bir zat bolsa sen şonyň diýäýäň. Näme etmamyş oglujygym? Oğulcuğum. Bolmanyda şeýdip hüllü edip ýörseň ondan eşitjek gurrun şodur. İlen ütgeşik näme edipmisin?
On soňam çağamyň göwüni wa, göwünmereni wa. Göwünmereni wa? Men on gözüne görkezärin göwünmermäň nämedigini. Han dur. On göwünmerip ýöreni senen bilýärmidin? Görýärmi? Men böýde bardakdan habarsyz. Way men istat bilmesem näme? Onu nä özüňden tapyp aýdyp oturýarsyňmy? Way özümden taparyn öz aýtdy. Kimiň? Wah çağıcığım söýenirde. Yer onsoň, on göwünmeren gyýdy kimlerden? Kimiň gyýdymyş? Men bilemok. Onu aýyl bilen ok. Wah o gyz biziň tanaýan yerimizden däl, kakasy. Nireden onu? Balkandan. Balkandan? Owa. Ogluňa aýt. Gaty gitmesin. Amanyň ýylan başga ýyl alyp bermeýän şoňa. Oňa başga ýol ýok. Bar çaý demle kellämi artyp durmady. Borda kakasy. Be. Hany göreli. Men eme amanyň ýylyny gelin edip şöýe getirin. Wi, ýoksa da Merjanjan, men senden bir saat sorajaktym. Gel geç otur. Bar. Owa sora berenje. Soraya diýip aýplaşma Merjanjan. Halyşanyň dagy barmy? Neme gelneje? Çekinme Merjanjan, aýdyber. Wah, ejemside barny aýdandyra gelnejeja. Wah, aýtmalysyna aýtdy. Ýöne ol ýigit seni güwnäň okmuşňa. Näme o ýigiti halan okmaýar? Gelneje, siz ejeme aýdyp beräýiň-de. Men öz gowy berýän oglanym bar. Ejem sizi diňleýär. Sen Merjanjan alad etme. Gelip sırın aydanyň gowy boldy. Wagt hemme zadyň dermandyr. Ine adaçyk wagt geçsin, hemme zat gowy bolup gider. Belki şeýle bolsa na gelneje. Wy, ýoksa da gelneje. Men ol oglanyň suratyny görkedeýinmi? Hällen görkezmelle. Aşyk ýigidi görmesek bolmaz-a? Ýigide taýlap bilipsiň. Tüweleme diýene. Hidil etip ýaşa bermeli döwre belli. Her nä gowullar görmek men maňlaýymda bar eken. Maňa teşekkür edýän Allah. Way ene, kim bilen urlaşýan? Altynça. Adam aşa bereninde. Içki pikirini taşına çıkarad gelip durda bala. Onna senem begenip gürleýän meni. Owa bala. Bakýan ilimi uýan bolýan kızgın suwum, soğuk suwum akyp durda bala. Öz ýaşlygym gözüme öňüne gelip durda. O döwürlerde suw Allah gorudan ýetirdik. Suw çekip şu gerdenlerimiz çökürüp dertde bala. Sizin odun çekip ot yakmaladaňyz ýok. Hemme zatyn ine şunu pişirip milýany düşürip milýany bala. Şu odun jaýyň içine artyklamyň arasynda ýaşar ne pikir edem attym. Aynajan dünkü çykyşyňa gatdy boldy. Aýdymyň göwnüme ýarady. Göwnüme ýaran bolsa bolýar gelneje. Nesip bolsa ogluňa ýaran da aýdym aýdyp bererin gelneje. Çarjana öýermeli. Men Resul tanaýan. Ul ogluňa tanamok. Wy, sen Çarjany görmediňmi? Ýok gelneje. Çarjanyň öz halaşýany bar. Gowda şol. Sen men derdim gozgamasyny aýnajan. Wah, kakasyny göwn edip bilema. Kakasy göwnänok. Wy, ýoksa da senen Balkandan aýnajan. Hobo gelneje. Näme boldy? Çarjanyň halaşýan gyýdan Balkandanmyş. Şeýlemi? Wah, gelneje Balkanam uly ýerde. Onyňam dogry. Wy, Çarjan ne şu ýerde işleýär aýna. Ýaňja jaň etdi, eje garaşay ödüm jygalyp giderni. Waýyne Çarjan naşy.
Çary? Sen oğlum şu gelnece? Howa uloglup çarjan nasy? Ha, Enemcan. Ha, Enemcan Nurbi, Enemcan. Gel an enem. Geldim bala. Kömüş taşlı enemdir bi. Geç ani, geç otur Enemcan. He, Resul-Can, oňatmyň oglum. Haw Enemcan, gowy. O bolsaňyz bolýar. Resul-Can, seni mägullyga gitmeli balam. Haw Enemcan. Gitseň sagamany dik gelgen ýöne gowgulluk etsin balam. Hökman Enemcan, hökman. Altyncan, Howene. bir zat soraýyn diýip ýördüm. Sorene. Çaryň alçak gelligin tanýanmy? Howwada, amanyň ýydy bolçak bolsa erwet maşala bolmaly. Şeýle tämir et oljan, ödeme teň bilen deň duş bolmaly. Haw ene. Ene. Kim aýtdy sana çar amanagan gyýyna Ay. ýadyp. Wy, kakaň öýçän etip aýtdy amaňa. Mene şeýle bir begenimde. Amanyň maşgalasy bolsa gowy maşgala bolmaly. Onsoňam enetini gördi gyýdyna alypdyrlar. Öýlençe gyýdyň enesi terbiýeli bolsa, ol ýerlikli maşgala bollugydyr. Enecan. Amana ýerine çara alyp bermäge edem rady da. Waq men rady ta balam. Ene siz bu löýde näme bilen bolup berenden habaryňyz ýok. Näme? Bu öýde näme bolup ber? Ay, çary. Jany bir tagmy? Ýok, çar däl. Amanaga Altın, gerekgar. aýtjak Resul, enem hemme zat bilmeli. Ýörani, altın, sen bilen gurrunma. Wy, mene hiç da düşünmedim. Näme Resul? Sen eneme tekrar barady işlat diýme. Näme üçin diýmeýin? Ejemiň çara aýdanlaryny eşitdim. Näme eşitdiň? Kakam aman ağalara çar üçin tekrar dilemänek bolýar. Onsoň çar näme diýdi? Aýt çaram rady bolanyrly. Durhany sen razy bolanlar diýip gowşa kurlaýanmy? Öz gulagyňdan eşitdiňmi razy bolanlaryny? Ejemiň aýdanlaryny eşitdim. Çaryň näme diýenini bilmedim. Ýöne men bilýän, ol alaşanlar. Nätip bilýän? Kakamyň başga ýylat bermejegini bilip bayamlalaşar. Näme çary ösüýgüli maljak diýip kakamyň ýüzüne gelip näme aýak diýip durýan. Şoň üçin menim hiç tat diýme. Bana ağam wagty bolsa bolýar. Oglum, çary wagtly bolsa bolýar diýdimi bala? O weneza. Wagt mene begenýänä şoňa. Çarjan amanyň gyýdyny alsa wagtly bolar. Wy Altynjan, sen ýa bir zat diýjek boldyňmy bala? Ay ene, nemede? Toyun başa gaylığı, kakam kapıda delliye, biz toy mekanına delliye. Wy bala, onu öýde dederiz. Toy mekanyna dederiz bala. Hey, oňa bir başa gaylygy bolarmy? Men sana bir zat aýdaýyn. Aýt, ejejan. Biz öz dünýämiz özümiz döredýäs. Hiç açan menki oğruna däl, menki bolmaz diýmegin balam. Sebäbi oglum. Bu sözler sen ykbalyňy hakykatdanam peseldip biler. Men bolsa ýüregim sızýar. Sen merjen jana hükman öýlenirsiň. Nädip sözýäň eje? Onu sızmak üçin ene bolmaly. Eje bolmaly çağam. Ağam. Oh. Birda da gaharyň elýär. Bolşuňa bir hili. Bolşum näli? Näme? Öňkaňa meňdäm okmynny. Ağam, baňa näme gahar edýäň ay? Ýogny, men sana gahar edemok. Ödödüme gaharlanýar. Nime de ağam?
Näme-de? Näme ni maýdy ber. Men senden bir daha soraýyn, nik gördüm bolýar. Näme sorajak bolsaň sorada diýinme. Nemede ağam o aman ağaň ýygy Zehra bara. Indi seni men derdim olacak bolýarmy? Seni minni maňa Zehra öýlenýek bolýarmy? Şeýle masad berjek bolýarmasyň, masadyň üçin sag bolenýim. Ağam Zehra öýlenýär we maslahat berjek bolamak. Ýöne hakymym öýrüň bilýär. Ol öýdi elini diýär. Aýanyň hakymy ýok diýip bilermikä? Bakym sen üçin Zehralara udaçylyk etjek bolýar. Näme? Udaçylygy? Gitmän geçerler udaçylygy. Bilýän, Zehra goýdy. Ýöne men Zehrany gelinim edip alyp bilmerim. Men ony öldürýärmi ýaly görýän. Sag olam. Senin işletmelerin jogap eşdäýdim öýde. Resul-Rüstem jigim. How ağam. Zehra jigim görsäň, men adamdan salam aýt. Hökman aýdaryn. Sag olam. Görýän bolýan. Zehra bilen Resul-nyň arasynda söýgü bar ekan. Görsene bu bolýan zatlary. Çarjanyň öz halaýan gyýdy bolsa, sen şonam alyp berersiň. Men sen aýdanlaryň hä diýip aýdy biljek däl. Men aýdanlarymı düşündiň gerek oglum. Düşündim eje. Sen iň gowusup bu maşgalanyň ene atasyny razy etip, toy tutup bereli oglum. Bä. Eje mä gadaba minipdir. Gowsu Gülcemal bilen ýola düşeýinler. Etip bolsa bararyn, görüşerin. Bir ýol bilen olaň özlerini närazylyk bildirir ýaly ederin. Çari, Çarjan. Vay enesi, buğuşluk. İyilik mi gelincan? Han Çarjan nerede? İyilikle enesi. Näme boldy eje? Arslan pitek alıp gelipdir. Ay goýa. Ho. Maňa şoň salgysy gerek. Kimiň salgysy gerek eje? Vay sen şu halaşýan gyýdyň salgysy. Ahyrna kakan göwne oglum. Bar onna salgysyny ber oýdyň. Merjen, men sana aýtdym-a, öýdäkilen gara çyn diýip. Innem mara, menkä aýtmak, galandan öýdüň çöz. Olara uzaklaşdyrman, sizinkilere barjak diýe. Vay Çari. Men sana aýtdym a ýagdaýym. Düşünäsenem maňa. Kakam içek diýip gyssap dur Merjen. Şoň üçin ikimiziň aramyzda gatnaşyklara säkelçe sarpan bar bolsa, öňüzdäkilere duýdur. Vay Çari, şu wagt bir şey diýmedi. Dağı men näme diýeň Merjen? Karada halis ankam açdamy. Sen beý diýäň, öýdäkiler başga zat diýe. Hani bolýaly gaharjam. Menem sana düşünýän Çari. Ýönüni men nämesemkem? Näsem olmay Merjen? Jaňa dep öňüzdäkiler şu meseleni düşünürörsiň-de. Jaňa edy? Owa jaňa dep. Vay meni awtanýan. Ay boranno. Men jaňa etmeseň ödüm jaňa dep aýdaýar. Kime? Kime bolsun? Sizinkiler aýdar. Öýe jaňa edip aýtjak bolýarmy? Ýok, jaňa dep aýtjakka öňüzdäkilere baryp aýtjak. Gara şu götürýäriň ertesi de ejem bilen kakamy uratjak diýjek. Sen ýadyňa oýun düşýär. Saňa da oýun etdiýsen. Men oýun içim saňa yaramaýan bolsa Merjen, onu çynyň etdi. Merjen? Sen meni eşitýärmi? Eşitýänli Çari. Onu nämesem diýäň? Hani men biraz pikirlenip göreýin. Ha, sen onu pikirlenip sen pikirlenýänçe öýdäkiler size barban beljek. Salam aleykum. Salam. Wa aleykum esselam. Petekleriniz olsun yaşlı. Petek?
Hani Gülcemal petekler ver. Vay näme petekleri? Aha, öňüm giýjak alyp geldik biz. Vay. Yol petekler ho, yol petekler. Vay mene bilem o qaqati. O näme sen bileň o? Men almasam näme? Aha, o petekler sen nädämi näme? Bana petek beren ýadyma düşen ok. Sen jübülüňe salan bolaymy gowja Men mi? teredani? He. Ay ýoklar. Men jübümi salanım ýadyma düşen o. Gowja teredani? Yok bir adel. Ha dur hani. Ha ne barek. Ay ho, sen bilen yolu çıkarıp yok ho. Bardadı bulamıcor edeyya. Ne yaşın beni verin. Yor hani. Hay. Hani yor. Şüme? Havuç. Otur da yerleş bakalım. Vay qaqati, isim aýtdy. Alay indi näme bol? Saçak dival baryan torbam galypdyr. Vay indi näsem gam qaqati. Oň içinde ogydyň salgysy ýazylan kagydam mady da. Bolup duranda. Sen edäjek zadyň da şu. Vay indi näme dersin? Balkınabada aylanar gaýdy bir. Ogulcugma näme diýersin? Oğulcuğuma da qıyıdın enatası göğülemedi diyer. Näme gep yok. Vay. Qaqady şu torba mı? Torba? Owu. Şoda men gözläp ýörenim. Ala kene men ankama aşırdyň aýtýar. Harekenler. 5, 6. Umumi 36 saniye. Çare, armada. Ha, bar olasın. Marketlere aylanıp gördüňiz mi? Ha, owaşyk aylandım. Önümlen geçişin äli. Owaşyk önümlerimi gowy etşe. Maňa esasy şu önümlen hili bolsa bolýar. Bu süýüç kök önümleriniň täze görnüşleriniň geçişi gowmy? Owaşyk. Bir alan adam ikin sapar hukman ali. Esasy halka yaramly önümlerimi döndürmeliler çare. Yekecemin çare. Böyle. Alo. Yaşın kökü bir. Salamu aleyküm. 4, 5. Ha, gowmusyňyz? Kutu var. Aşgabadyň ýalkymyna mı? Bolya häzir işgärlemden uğradım. Sağ olun. Çare. Aşgabadyň ýalkymyna şu önümlerimizden uğratmaly. Bolya baş. Sağ ol. Sağ olun. Salam. Salam. Ha, gurgunmun gaýdy. Bağışlaň, menem yerim şu ýerde bolmaly. Gel, geç arkaýa. Çekinme. Sağ ol. Gel. Gülcemal. Hälen mersine diýen goli. Tuweleme. Sen ýüzüňe gülüp dur. Vay, dağı näme? Ogulcugymyň öz saýlanyny alyp bermek üçin Marian. Anhany tip bolsa aýalyk ýyzyr görseň. Hay ne bileýin. Tanamayan bilmeýän ýeriň hakda öňünden bir zat diýmegeme bir hildir ödi. Sen gaty bir begen berme Gülcemal. Baraňsaň pikiriň üýtgäýmesin. Goýa gör Arslan, diýäniň näme sen? Agdyň haýır bilen aça göri. Ak ýollan Marian. Niyetiňi bir ýagşa tut. Ogulcugymyň saýlanyna göwnümiň ýetjegini bilipjik durun. Ay howada ogulcugymyň diýenetjek diýip inni şeýit otur. Vay, näde oturanmysyn men? Gülýäli, onsoňam sen bolsuň nähili. Ogluňa ýerjege meňden ok. Onna men näme diýen? Kakasy. Hawa, Men bir zat aýdaýyn. hawa aýt. Haýry işi saklasaň, şere döner diýipdirler. Meňin sözüm oturdy.
Denan halky duýgur diýýärler bolýar. Şu dogry bolmaly. Men niýetimi özüm aýdyp otyr. Menime öz diýen eder. Her näme de bolsa. Men sana häzir sır bildirmäýin. Hani bolýaly Güljemal. Uzak ýoly bar ýa. Beýdip sor oturmasana. Ýoksam içiňi hümledip oturmagam aňsat däl ho. Hanynny bir yerleşen bolsak bir çaýnajyk çaý içip bolmazmy ka? Çaý wagtyň bolandyr sen. Bolmasa da 24 sagatlavam gürlemän gidersiňle sen. Orda sen bile deň bolup oturmaýyn. Bağışlan, gerek zadyňyz barmy? Sag bolýym. Bir çaýnajyk göýük çaý bolaýdy ha kim boljak gelýärdi. Gerek yok çaý bolsun gaýnap dur, häzir getirip beren ýaşul huk ban. Sag bolýym, sag bol. Bir gaýrat et. Gaýdym. Men ornum ikinji gatda bolmaly. Men häzir geçäýin. Yo, daýjan, oturuň arkaýyn, oturuň. Ikinji gatda men özüm çykar. Sag bol gaýdym. Sen meni begendirdin. Wagtaýyň hellenmär ikinji gatda nädip ýatarnyp ala dedi otyrdy. Ay bir gijesine eýläp öwürmek hädiýetim bagydım. Şonu ala dediýän men. Wah, yere gaçar nöýdi gorkýansyň sen. Näme boldy? Waýarsa näme boldy? Yaramajak bolýarmy? Ay ala detme geçer Güljemal. Azıcık kellem ağacak. Geçerle diýen, yüzüňe gowy dälsen. Han sen ýanyň bile dermanlaň almadyňmy? Jeyme falan ýalym boly. Salmandyr. Falan nelsin, ýadyňdan çykaransın. Bilýäňe ýola çyksan ganmasyň ütgeýänmi? Aýdan morsoň alardym da. Way, gelneje näme boldy? Eýilmedi. Wah, bilmedim da gaýdym. Birden kellem agyrýady diýdi, gyşaraýdy. Daýjan, ala detme. Men häzir dagutyndan ýasalan melhem çaýyny demlep berjek. Şo çaýdan içersiňiz bolýan, kelle agyrýany daýyrlar. Şeýit beýdim, şeýit. Wah, şeýit seni gaýdymja. Men ha dünýä täzeden gelen ýar bolaýdy. Sag bol gaýdym. Şonu diýsene. Noş bolsun daýjan, gowlaşan bolsaňyz bolýar. Hormatly prezidentimizden Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabyndan haýsy ösümlikleriň nähili keseli dermanlygy barady, jekmejek ýazylan. Arkadagymyz her bir adamyň saglygyny gorap saklamak üçin ala dediýär gaýdym. İl saglygy ýurt baýlygy diýýär. Oğulcağımın halanım şular yalgıydı bolaytadı. Ne hili yerlikli, ne hırlıca maşgala. Tuğuleme, ne hili malayım asıllığıydı eken. Eğer oğlum şu gıydalcık deyse, ola balkan eken, yerin anruzuna gitmegete tayin. Şeyli maşgala edip teri verin enata, ne çalık şaysan bir yerden ayy. Ine balkan avada da geldik. Howa sagaman geldik gaýdym. Sag bol gaýdym, ýolly gow ýollus boldum. Tuğuleme, ene taňa gow terbiýe beripdir. Janlar sag bolsun gaýdym. Uy, ýoksa da size barmaly ýeriňizi bilýäňizmi? Ya size kömek gerekmi? Ýok gaýdym. Sagaman geldik. Özümiz tapar. Salgymyz elimiz. Sizi ýoldan goýup durmaly. Bolýanna. Sag bolun. Taglykda görüşelim. Olya, sağ ol gaýdym. Taňyr ýalkadym. Tuğuleme, edebe kramly asyllyca gaýdy eken. Güljemal, gözleýän köçämizde ynhaş köçü. Wah, ýankyjy gyýjagy kömegem etjekdile. Oň adynam soramandyr namin.
Ay seneme men soramalım, soraymalı kedimde. Sen bir ayal maşgaly özüň gowy düşünýärdin. Ay, men sorajokdum, ýöne senden boldy. Ay, sen özüň tapýan nimedinmi? Hay Gülcemal canymı ýakýandan. Vah, ýaş wagtym men nähili giň adamdym ha. He, inni maňa duşup şeýle dar gursok, iňirdi boldum diýjek bolýarmy? Inni bar günäni menden görýänsiň sen? Ay ýoksa näme? Hansalga ýene de bir seredeýin. Bolmasa ötökçüleň birinden soraýar. Ýör. Doğra geldik Gülcemal. Şolarmy? Hawa. Tuğulem. Häzir dur. Yer inni näme gözleýär? Şu boyun mağdak. Bolýala näme gerek? Näme üçin dakjap gel? Uzak gerden gelýäňe. Al. Ogulcugymyň saýlan gyýdyn almana gelýäňe. Spaýrak görünmeseň bolmaz. Özüňe müdüňden gar ýagyp durmasyn, ýylgyr. Ay, gyýdym. Hawa elneje? Hani berik gel. Aç ýüzüňi. Salam, geliveriň. Gurgunmyň gyýdym. Salam gyýdym. Kemallan öýmüş gyýdym. Hawa da, gelin geçiveriň. Ejen qaqaň bam öýdü. Ejem bar öýdü. He, ýür. Tuğuleme qaqas, tapaýdyk mazaly. Gelin giýräýiň arkaýyn. Eje? Eje? Öýe mihman geldi. Gelin giýriberiň şulata. Salam alik. Älik salam. Saglyk amanlykmy? Owa, siz hem sagaman otyrmysyňyz? Gurgunmusyňyz? Merjen çay getirgýdym. Merjen, gelberik. Ha? Selve näme boldy? Öý mihman gelip bar şular alyp ket. Oy, kim gyýdalar? Bilmedim, bar gaýdyp. Bolýa, bolýa. Salam. Salam. Gurgunmusyň? Hani mihmanlar çay içip oturun. Özüň. Nemede? Bize şöýe öz ýitigimizi gözläp geldik. Hawa dagyn bize siz bile garnaş bolalyk geldik. Garnaş bolmak üçin geldik diýsene. He, garnaş bolmak elbetde gowy zat. Gyýdyň ýetişse garnaş bolat gelýän köpelýär. Dogry aýdýaň. Gyýdly gapa müňüsi geler, biri alar diýipdirler. Bizem näme daş ýoly ýakynlyp siz bile garnaş bolalyk geldik. İki ayaklı iki günne diýilen nagaýs. Gyýz maşgala diýeniň hä diýmäkä göze görnäýdi.
Qyýdy barıň, näde barama diýipdirler Jorajan. Nädiň orsa çeker Jorajan. Sen razy bolsaň bolýa. Onsoňam oglumyz sizin gapyňyzy salgyberdi. Bilem näme? Oglumyzyň halany biziň halanymyz bolar diýip gaýdy berdik-de. Men size häzir bir zat diýmeýin. Hani öýüňe ýese bir gelsin. Hä diýmen olam işden geler. Ýaşlar razy bolsa näme? Bize maslahatlaşy bererse. Bolar. Dogry aýdýaň. Görsene bu bolýan zatlary. Ykbalyň beýle öwrümlere mar eken o. Maňa ykbal öwrümi diýilýär. Özlere gowmaş galamiň diýerler. Esasy bagtly bolsa bolýar. Näme üçinler her gedek men aýat eredimde sen ýadyma düşýän çary. Men bilýän şu wagt senem men ýaly aýat eredip arzu edýänsiň. Sebäbi sen maňa mydama geceler aýat eredip arzu etseň arzuň hasyl bolar diýädim. Ine-de biziň arzularymyz hasyl boldy. Enatalarymyzy razy edip toý etmek ikimiziň hem arzumyz ahyry. Görsene, bugünkü doganay öňkülerden hem has owadan ýagty